Ortiyette opozisyon lideri Aleksey Navalny ruhsat verilmedik yığınançyk gurnanlygy sebäpli höküm edilen 15 günlük türme tutsaklygyndan boşadyldy. Kremlin giti tanqidçisi Navalny Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putin'a garşy çykyş etmegini dowam etdirjekdigini duýdurdy. Ol geçen hepde Kremlin golaýynda atylyp öldürilen ýoldaşy we egindeşi opozisyon lider Boris Nemtsowyň mazaryna barmak niýetini ma'lum etdi. Täjikistanyň milli puly Somonynyň hümmetiniň petek açmagy dowam edýär. Somony soň 6 aýyň dowamında Amerikan dollaryna gatnaşykda hümmetiniň 20%-ni ýitirdi. Ykdysadyýetçiler täjik pulynyň hümmetlenmeginiň esasy sebäbini Ortiýatda zähmet çeken täjikistanlylaryň ykdysady kynçylyklary bilen baglylykda öz ýurduna has az pul iýerýänligi bilen düşündirýärler. Irak we Siriýanyň serhedinde Irakly Arap maşgalalarynyň en çemesi söwüşlerden gaçyp Siriýanyň demir gadygyna çykmagyndan soň ýene Iraga dolanmak isleýär. Emma Iragyň serhed ýaky Arabiya şäheriniň golaýynda jemlenen bozgunlaryň Iraga geçmegine Irakly kurtleriň howpsuzlyk güýçleri ruhsat bermeýärler. Soňky 14 aýyň dowamında kurtleriň peşmerga güýçleriniň Islam döwletiniň söwüşçilerine garşy alyp barýan söwüşleri sebäpli ýüzlerçe müň Irakly öz öýlerini terk etdi. Kırgızstanda 2-nji jahan uruşy döwründe söwüşen zenanlara bagyşlanan surat sergisi açyldy. Beşkekde geçirilen bu sergi 2-nji jahan uruşynyň 70-nji ýyl dönümine bagyşlanýar. Rus medeni merkezi tarapyndan maliýeleşdirilýän bu sergi aprel aýyna çenli işler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.